Türkiýede okumak isleýän Türkmenistanyň raýatlary dokumentlaryň dürli resmi namalaryň ýençemesini suratlary we biledi öz içine alýan sanawa görä talaby berjäýdi edip Aşgabatdaky Türk elçihanasyna ýüz tutmaly. Bu barada habar beren online neşirleriniň maglumatlaryna görä zerur dokumentlaryň sanawy Türkiýanyň Aşgabatdaky elçihanasynyň öňündäki bildiriş tahtasynda ýerleşdirilipdir. Türkiýe türkmen raýatlarynyň okuw ýa-da zähmet migrasiýasy üçin iň köp saýlaýan ýurtlaryndan biridir. Türkmen News kararsy neşriniň belleşýäli indi Türkiýedäki uniwersitetlere giren türkmen studentleri diňe köp sanly kagylary ýygnap terjime etdirip, olary zerur edaralarynda tasdikladyndan soň okumaga gidip bilerler. Türkiýe student wizasyny almak üçin talap edilen resmi namalaryň doly sanawy 10 maddadan ibarat bolup, adatan anketalardan hem esasy dokumentlerden daşary dürli mali hatlaryny we himayet bermek baradaky hatlary şeride okuwny dowam etdirjek bolan studentlaryň mundan öň alan bahalarynyň kitapçasyny öz içine alýar. Yarım resmi türkmen portal online neşri student wizasyny almak üçin talap edilen kagydlaryň doly sanawyny çap edipdir. Sanawa görä Viza Gov.tr saytyndan online anketa doldurmaly. Türkiýedäki uniwersitetde giriş haty we onuň göçürmesi tapşyrylmaly. Okuyan studentler üçin 3-nji, 4-nji we 5-nji kursda okuyan studentler üçin student kartaçkasy we syn kitapçasy bolmaly. Türk raýatynyň türkmen studentlaryň okuw üçin mali çykdyjylaryny öz içine alýanlygy hakynda haty ýa-da enatasynyň iş ýerinden aýlyk hakyny görkezýän resmi nama şeride enatanyň türk diline terjime edilen gübä geçiş kepilnamasy talap edilýär. Orta bilim şahadatnamasy we onuň göçürmesi Türkmenistanyň raýatynyň daşary ýurt pasporty we Türkmenistan raýatynyň umumy pasporty hem bu dokumentleriň nuskalary şeride dalaşýar 18 ýaşdan kiçi bolsa daşary ýurtda okumak üçin Türkmenistanyň Adalet ministrliginde we Türkmenistanyň daşary işler ministrliginde tasdiklanan razyçylygy bolmaly. Şeride daşary ýurda seýahat etmek üçin lukmançylyk, ätýaşlandyryşy we Türk howa ýollarynyň satyn alynan ýa-da bron edilen bileti türkmen raýatynyň Türkiýede okumak üçin student wizasyny almagy üçin talap edilýär. Barlykda Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda ýygyderlik howa gatnawy ýok. 2 ýyldan gowrak ara kesmeden soň Türkmenistan may we iýul aýlarynda Dubay we Orsiýanyň 2 şäheri Gadana we Moskwa uçar gatnawlaryny böleklendi keldi. Awgust aýynyň ahyrynda Germaniýanyň Frankfurt şäherine uçar gatnawyny ýola goýdy. Emma ýüzlerçe müň türkmen raýatynyň ýaşaýan ýurdu bolan Türkiýe diňe hökümet tarapyndan guralan ýörite charter uçuşlary gatnaýar. Soňky aýlarda Istanbulyň aeroportunda öz-özünden ýygnanan ýüzlerçe türkmenistanlynyň nägilelik çykyşlaryndan soň häkimetler charter uçuşlaryny ýygjamlaşdyryp hepdede 2 ýedek amala aşyrmagy wada berdi. Emma adaty uçar gatnawyny ýola goýmady. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň maglumatlaryna görä, ýurtda kanuny taýdan ýaşaýan daşary ýurtluklaryň arasynda Türkmenistanyň raýatlary 2-nji ýerde durýar. 2022-nji ýylyň may aýynda neşir edilen maglumatlara görä Türkiýede jemi 241 müň türkmen raýaty resmi taýdan ýaşaýar. Olardan student wizasyny alanlaryň sany 9,5 müň adam çemeti. Deňeşdirmek üçin 2019-njy ýylda Türkmenistanyň 17 müň çemeti raýaty türk uniwersitetlerinde okuýardy. Soňky ýyllarda pandemiýa sebäpli uçuşlaryň ýatyrylmagy bilen baglanyşykly dören kynçylyklardan başga da raýatlar ýurtdan çykmakda häkimetleriň ýolagçylary uçarlardan esasy düşürmek ýaly türli päsgelçiliklere sebäp boldular. Türkmen News howa gatnawynyň böleklen täzeden başlanmagyndan soň Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň ýolagçylary uçarlardan düşürmek tejribesine gaýdyp gelenligini habar berýär. Maglumatda hususan da daşary ýurt uniwersitetleriniň Türkmenistanyň hökümeti tarapyndan tasdiklanan sanawyna goşulmadyk okuw jaýlarynyň studentlerine ýurdun daşyna çykmagynyň gadagan edilendigini ýazýar. Mundan öň Türkmen News Orsiýada gitmekçi bolan 4 studentin 11-nji awgustda Moskwa barýan uçurdan düşürilendigini we olaryň okuwa giren uniwersitetleriniň tasdiklanan sanawyda ýokdugyny habar berdi. Soňra neşir 23-nji awgustda 2 abituriýentin Moskwa barýan uçurdan düşürilendigini, olaryň biriniň Orsiýanyň hökümetiniň kwotasy boýunça büdjetiň hasabyny bilim almak üçin Orsiýada gitmekçi bolandygyny habar berdi.